Daşowuz vilayetinde büdjetden aýly alýan işgärleriň ählisiniň iýul aýynyň aýlyklaryny tutuşlugyny tebitde gurulýan guruluşlary geçirmekleri talap edilýär, diýip Azatlygyň ýurdun Demirazygyndaky çeşmesi habar berýär. Bu habar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Balkan vilayetiniň häkimi Satlyk Tatlykowy işde göýüren kemçilikleri üçin diýip Balkan vilayetiniň häkimi wezipesinden boşatmagynyň ýygynyna gawat geldi. Şol bir wagtda resmi maglumata görä Satlykowyň kemçilikleriniň biri vilayetde gurulýan ýetgalaryň sanynyň az bolmagy bilen bagly. Sud, prokuratura, polisiýa, milli howpsuzlyk, bilim, medeniýet idaralarynyň işgärleri, hassahanalarda, ýol guruluşynda işleýänler, garaz büdjet idaralarinden aýlyk alýanlaryň ählisi bir aýyň aýlygyny Daşowuzdaky guruluşlaryň haýryna geçirilmeli edildi, diýip adynyň aýdylmazlygyny soran çeşme aýtdy. Elbetde bu iş meýletin mejburi görnüşde ýol başçylarynyň yktyýar bermegi bilen işgärleriň döwletiň ötüşine meýletin goşun goşmak maksady hökmünde amala asyrylýar. İşgärler bir iş haklaryny meýletin vilayetdaky guruluşlaryň haýryna berýändikleri barada dilhaty ýazýarlar, diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, şu ýylyň aprel aýynda hemşeýle çäre gurulypdyr. Ýagny büdjet idaralarynyň işgärlerinden guruluşlar üçin diýip 300 manatdan pul ýygnapdyrlar. Yerli tinçileriň tasdiklamagyna görä Daşowuz vilayetinde prezidentiň owa etrap yerlerini awadaňlaşdyrmak programasynyň çäginde gurulup başlanan ýöne häli häzire çelini gurulup guturulmadyk 10 norça detga bar. Gurulup başlanan agyz suw detgalary, köprüler, ýollar gurulmanýatyr. Käbir yerlerde gurulup başlanan meçitler, hatda döwrüwap şäherçe diýilýänler, täze owlar hem başlanyp taşlanan görnüşde ýatyr, diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde guruluşan yerli mugallim aýtdy. Mugallimlerden pul ýygnan mektep direktorlarynyň biriniň beren wadasyna görä, olaryň aýlyklary öz ýaşaýan etraplaryndaky guruluşlara harçlanar. Azatlygyň habarçysy başlanyp taşlanan ýa-da işi toktap galan guruluş detgalaryny gurýan firmalaryň bir näçesiniň ýol başçylary bilen hem habarlaşdy. Atlarynyň aýdylmazlygy şerti bilen guruluşan firma başlyklarynyň sözlerine görä, döwletde häzir gurulýan guruluşlary bermäge pul ýok we bu ýagdaýdan çykylgany büdjet işgärleriniň jüwüsinden gözleýärler. Döwlet guruluşda işleýän işçileriň aýlyklaryny 6-7 aýlap berip bilmeýärler. Vilayet ýol başçylary bu ýerde häzirlikçe büdjet işgärleriniň bir aýlygyny almakdan başga çykylga tapmadylar, diýip häkimlige ýakyn çeşme aýtdy. Aýdylmagyna görä bir aýlygyny bermekden boyun gaçyran adamlara şol güniň özünde işden boşadylmak haýwata atylýar. Şeýledi büdjet işgärlerini pul ýygnamak, aýlyk tutmak çäreleriniň geljekki aýlarda hem dowam etdiriljekdigi duýdurylypdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji iýulda ministrler kabinetinde eden çykysynda häzir jemi bahasy 40 milliard 500 milyon Amerikan dollaryna goly 1600 töwereg detganyň gurulýandygyny aýtdy. Bellesek Türkmenistan häzir iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär.